Assalamu alaikum hörmetli gitaristler. Häzir siz bilen Mать, старушка aýdymynyň akkordyny, kakuwny öwreniriz. Podpiscigimin hayyshy boyunca. İtak kakuwnyň başlalyň. Kakuw gatan saat gatwyr meşhur bolan kakuw dary. İtak näili? Grafikasını ortada indirrim. Aşağı serpiktiriyaz, taşta olanın. Aşağı şeyle serpiktiriyaz, son yukarı, son aşağıki kakko koyacağız, yani näili? Aşağı serpiktiriyaz, yukarı, son aşağı kakko koyacağız. Aşağı serpiktiriyaz, yukarı, kakko koyacağız. Grafikasını kakuw bilmeýän bolsaňyz şonu screenshot etýär, şıkırt ana bolly. Şoňa seredip soň gaýtala bilmeli. Niýene bir edek? Aşağı serpiktirýär, ýokary, aşağı. Ýoşadan gaýtylýanyňy öwrenýäňiz, öwrenen bolsaňyz şeýle çal bilýän bolsaňyz akordyna geçýärsiň, reska wagt eýlemän. Wagtymyz gater we çäkli däre biziň wara şunlar. Inni olunýan akkordlar itiňän sada akkordlary. Yani ayam akkord. İkinci perde 3 ve 4-nji tar tutýar, birinji perdede bolsa ikinji tar tutýar. Deyam akkord. Üçüncü perdede ikinji tar tutýar, ikinji perdede üçüncü tar tutýar. Birinci perdede olsa birinci tar tutýar. Deyam akkord boluşy. Akkordlaryň adyny bilinýär gerek. Durmuşyňyza gerek bolýar akkordlaryň ady. Indi üçüncü akkordam E akkordy. O näme tutulýar ene şeýle. İkinci perde 5 we 4-nji tarlar, 5 we 4. Birinji perdede üçüncü tar. Bolly. Indi ýanky kakuwmyzdan bir gedek çalsak bir kruk diýme anlatdy. Indi näder hayysy akkordda näçe kruk oýnamalygyny başlajak. Ayam akkorddan başlaýar, ýagny iki kruk ayam akkord oýnaýar. İtak başly. Soň bir kruk ayam akkord. Soň ýene bir kruk ayam akkord. Soň ýene deyam akkord bir kruk. Soň ayam akkord ýene bir kruk. Soň E akkord. Soň ýene ayam akkord. Indi şöýjügün aýdalan soň gyzyny soň öwreder. Indiki videomda öwreder. Şeýle başlaýar. Nay na na nay nay na na nay la la lay lay la lay lay la la lay lay la la lay lay la la lay lay la lay. Şiirni çen geldik däre biz. Indi näme üçin şiirni çen öwredip gyzyny öwretmedim? Täze öýdi gaýtalaýar, ýankyny aýtalaýmaly. Bir krok deyem oýnaýar, gaýtalamany, bir krok ayam, bir krok E, bir krok ayam ýene. Näili? Lay la la lay lay la la lay lay la la lay lay la lay lay la la lay lay la la lay lay la la lay lay la lay. Baştan başlary. La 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 lay lay la la lay lay la la lay lay la lay lay la la lay lay la la lay lay la la lay lay la lay lay la la lay lay la la lay lay la la lay lay la lay. Indi grafikasyny bir başdan aýak gaýtalama bilen bile gaýtalak görkezek. İki kruk ayam oýnaýar. Bir kruk deyem. Bir kruk ayam ýene. Bir kruk deyem. Bir kruk ayam. Bir kruk E. Bir kruk ayam. Gaýtalama bir kruk deyem. Bir kruk ayam. Bir kruk E. Bir kruk ayam. Lay la la lay lay la la lay lay la la lay lay la lay lay la la lay lay la la lay lay la la lay lay la lay lay la la lay lay la la lay lay la la lay lay la lay.
Mать, старушка, nay na na nay nay na nay. Öydüne men bilem o, ödüňde urun aydy berin. Öydüne men bilem o, ay ödüňde urun aydy berin. Ene şunyalyk akkordlary. Spasiba şeydi videomu görýäniňiz üçin minnetdar, gaty sag bolun. Goýan like'laryňyz üçin. Like koymayanlarım sağ olun, prasmotr verýäňiz. Ýöne, конечно, goýsaňyz goýmaňa gayrat edeliň, onu halan olsaňyz ine like. Aşağı videoň aşagyna şeýde galyp duran barmaklarla şoňa şey üstüne basyp gökjetdiňiz şonu betinden bolýar, müň ýaşaýan, soň şonu şeýtdiňiz bolýar. Ýa şonu sağ olun, sağma jöwrenin.